14 sentyabrda şol täze wakalar başlar. Şol zatları göz öňüne tutup biz devleti topory Türkmenistan demokratiya saýlawy size öz teklifini berýär. Biz her adama mitin çıkan, protest çıkan adama $500 möçörüne kommersiýa kurs boýunça biz tölersiz. Onu pullary hökümetin karnasından biz tölersiz. O 5 ayada ağırlığına onun bilýärler. Ne $500 verecek diýenim şoňa ağırlığını yani bilip berýär demi diýerler de. Hödür diýen. O da nagtdan nesiyeti. On verecek diýer. O. Şoň üçin mitinge çykyn diýse, o kanunlaşdyrylan görnüşde bilen diýip bilýär. Ýöne ol göz boýagçylyk bolýar, ol halka ağlamak bolýar, ol hakyky ol däl. O $500 diýen näme? Bir ay ýer içerdiň gider, ondan soň galan ömrüň gul bolup ýaşaman. Bizim milletimizin demeti hamir maýaty bodurup dur halmyrat. Pul verilenine de ağadarsınız. Adamın iş taşlap, pullaryny alyp bilmän, işlerini ýitirip ya işlerinden galyp öz maşgaly büdjetlerine pul eltmelilik sebäpli biz devleti hereketi, halk hereketi adam maşyny Türkmenistanyň hökümet kaznasından $500 möçörde manatda kommersiýa kursa şo günüň kommersiýa kursyny töler. Her kimin şoňuna geçer şo pullar. Siz çüýrem, siz gutoron, sizin aladağınızı edem zok. Onu ben boynuma alyan, aýdýanam. Sizden hiç bir pok çıkmaya. Çıkmacağım görünüp dur. Siz ne şuna düşünmeyen olsanız, ne 4 yolunuzda açık millet. Yok orada da Allah var. O eliniz ayağınızda boş. O sizden $500 verecek olayan apozisyonerlerim var. Fake olsa da apozisyoner ad. O kucaklan başınıza tecrübe edin. Bu da en son şansınızdır. Şolun aşağıdan çıkıp bilseniz çıkın.